Bir zamanla bilin uşap ibadet etip bolmajaga belli boldy. Men hemmemiz bilýär, kefimizi odarlap bermeliler. Aham, bir neçe zatlar bar. Zehmeti az, sogabı kän. Pek dinimizde şu zatlar var, şoňa gaýymdyr. Zehmeti az, sogabı kän. Şoňa gaýymdyr. Biri Âmener Rasûlü okuymak 2 ayet. 2 mübarek ayet. Sure-i Bakara'nın ahirki 2 ayet. Gün yaşandan sonra mı okuyorsun da, akşam namazdan sonra mı okuyorsun da, yatsı namazdan sonra mı okuyorsun da, öýüňde okuyorsun da, yatmakan şon hulasa okuymaly. Daňat ýança nefil namaz okuýanyň sogaby we mübarek Peýgamberin aýdyny. Ozally okuýansyň jaýylja okuy. Bilmeýän bolsaň öýüňde zepitde goýdy pakşy. Kuşiler baba mahal eşitecek okuyacak diysen Hudaya şükür nigmetken.